Salam mehman tomoşaçylar. Hemmeňizi mawy ekranyň öňünde hoş gördük diýmek isleýän. Elbetde, men Pelwan Muhyif. Bugun kepde 1-nji güni 2021-nji ýyl 27-nji dekabr 2021-nji ýylyň iň soňky gepleşigi ene şu gepleşik bolar. Dostlar, elbetde hemmeňiziň bir hepdeläp garaşyp tomoş edýän gepleşiňiz Atawatan Türkmenistan Halkara jurnalynyň Atawatan ýyllydylary şow gepleşiginiň bugunky mehmany kimkä? Gaty köp fanly haýyşlar boýunça, gaty köp fanly ýüz tutmalar boýunça. Siz ol adamyň gelmegini kommentariýada gaty kän haýyş etdiňiz. Elbetde, biziň sagalyk gahrmanymyz, iň gowurýan aýdym sagalamyzyň biri Azat Oraz. Ine dostlar, Atawatan Türkmenistan Halkara jurnalynyň Atawatan ýyldylar gepleşigine mehman boldum. Köp sag bolsunlar. Gaty-gatyqly eşditip bolamy Pelwan janam alyp dur parýazdy. Sorawlardan pikirlenmäne de goýanok. Janlar sag bolsun. Ýurdumyz parahat bolsun. Täziriňiz gutly bolsun. Jan sag bolsun. Agam hoş geldin. Sag bol. İşlengden, aradalaňdan, toýlaňdan, syomkalaňdan bir wagt aýryp, biziň redaksiýamyzda mehman bolan üçin men sana öz adymdan, ähli Muştoklaň adyndan, hemme Atawatan TV-niň tomoşaçylaryň adyndan tüýs ýüregimden minnetdar. Janyň sag bolsun, işiňde diňe üstünlikleri, başgalaryňa bir bolsun, iň tüýçarly bolar. Sag bol, size de syýlap çağıran. Inne Azat ağa, men Azat ağa diýmene ýüregimden aýa hemişe ýaş görünýän sen ağa. Sag bol, sag bol. Tomoşaçylar üçin, Muştoklaň üçin bir özüň hakynda gysgaça maglumat 4-5 söz agam. Men 1980-nji ýylyň maý aýynda dowuldum. Mar şäherinde. Şu adam Mar şäherinde ýaşaýar. Başgalanma, bir oglum var, iki gyzym var. Tuwalama. Oglum ýokary kujaýyny kapýar. Özüm döwlet idarasyny işläpdir. Oglum haýsy ugurdan okuýar? Aýdym sady ugurundan. Ýok, nemeden transport institutunda. Ulagy aratma. Ulagy aratma institutu. Näme üçin aýdym sady tarap ugurluk durmadyň? Ýok, aýdym ama aýdýar. Aýdýarmy? Aýdýar. Arada bir klivon çykdy. Hawa, dogry. Hawa. Inne, agam gepleşiň başynda, heme gepleşikde bir sen has bir açylşmaň üçin, hemem sana bir ýakymly bolmak üçin men kiçiräjik sowgat aýnadym. Eger mümkin bolsa. Gepleşiň adyndan kiçiräjik sowgat. Atawatan Türkmenistan Halkara jurnalymyzyň atawatan.turkmenistan.com adly internet saýty bar. İçinden gaty köp fanly peýdaly maglumatlar jemlenendir. Hene bula siziň öýüňiziň bir törini keçijek ýadygarlyk üçin Atawatan Türkmenistan adına sowgat. Bu bolsa, Azatçan, makul hyzmat biziň ýurdumyzda resmi namalaryň terjimesi boýunça iň professionallyň biri taplanýar. Galerde Google Play Market'da makul sözlük adly prilajeniýamy bar. İçinde türkmen, rus, ingliz, türk dillerini hem çağalar üçin hem ullar üçin daşary ýurt dilini öwrenmegiň iň gowy serişleri. Skaçat et bolan körwara. Köpma. Başsyna. Kabul etden haýyş edýän. Sag bol, sana rahmat. Siz biziň çağalyk gahrmanymyz diýsegem ýatdy. Bir ýalňyş mars, adam. Men 5-nji klassym şo wagtlar. Ýa-ni ýa 6 ýa 5-dim. 2005-2010-njy ýyllarda iň meşhur rap okoýjylarynyň biri boldum. Ona bilýän adam. Biz YouTube'da sen işlerini iderläp gördük. Nähili işler çykypdyr, iň köp prosmotr alan, iň köp seredilme alan işler haýsy. Diýmek 860 000 seredilme. O diýmek milyona golaý diýmek bolýar. Haýsy aýdym duruýdýan sen pikirinçe? Gyýlan saty. Ýok, mene başda şo duruýdym. Onu haýsy. O däl eken. Sepmi ka? Ýok, ol sen öz aýdymdan beri. Meşhur aýdym, gaty meşhur. Aýdaýynmy? Aýda. Hasrat ejir, ýürekden. Gowgarjan. Düşen aşkım yalan eken, günäten geçe gelmen, bir wepa ol gowgarjan. Süýerdim gara gözlüm, sorardım şirinle bilen. Elmadama hayalım, bolupdymly gowgarjan. 860 000 ine şonky. Milyona golaý. Ikinji ýerde 697 000. 697 000 seredilme bilen ey gyýlan saty allap gitto meniň ýüregimi alıp gitto olawrin senlap gitto Pelwanyň feýbüsini alıp gitto. Dawal. Inne men sana berjek sorawlam.
Näme üçin birden ýetdiň ada? Näme üçin aýdym aýtmagy bet etdiň? Ýa-da käriňi çalşmagy gowruňa dugdyňmy? Yok, ben gitemok. So, pelvan sen gittin diyen döwrüm 2008-le 2013-nji ýyl üniversite orakdyr. Awa. Ýokarak uzaýyn okadym Palet instituty. Aýdym sağa okamadyňmy sen? Yok, men Türkmen Döwlet Binagarlyk we Guruluş institutyny utardım. Başga professiýadan. Hawa başga professiýadan utardım. Aha. Ýöne men aýdym zat hiç wagt goýamok, toýa gidýärmi, şo wagtym kurslaşyryň toýlaryna gidýän. Prosto täze şekilli aýdymlar çykarmadym, täze aýdymlar çykarmadym. Şo döwür barym okuwa berdim. Awa. Toýa çağırda bardım, şo kaýdymla aýtdym diýenin ki ýa. Düşündüm. Toýa gidýär men aýdym zat goýamok hiç wagt. Düşündüm. Aýany goýdurmaýarlar amna. Goýdurmaýara, mumman goýdurmaýarlar. Görýäňi. Ýa-ni şu soňky döwürde bir täze pik bilen çykyp başladyň. Men pikirimçe, sen tomoşaçylaryň arasyna, muşdoklaryň arasyna täze basganjak bilen bolduň reklamasyna soň gene bir gedek dolanyň kaň diýen. Dogrymy? Sağ olsun, naram, bol şu suwa, ýa-ni napit, bol napit. Burun edil soň nemesini gurrun vereymişdi. Aha. Burun oturdum işlere, soň kurslaşlarymyň jigidek, teken jigidek ýa-ni Önürjüler. On kurslaşym jaňa ağam boğumu hawa şuňa alap bir proýektimiz bar. Etip berjekmi diýdi. Ay bolýar diýdim menem. Awa. Onuň ýa-ni bol çykarýan firma ogly geldi düşünşdik. Onuň şonu şekile geçiren oglanlaram sağ bolsun, ýa-ni proýekti goýan oglanlaram sağ bolsun, ýa-ni bol terge hawa, ýani şu adamyň Hudaýa şükür şondan berdiňe täzelikler çykaryp otyr studiýalarda işlätine. Ýaranjy alma tätin studiýa. Balbar studiýa. Klipleňde şu oglanlar işledýär. Hawa işledip şu adamyň täzeliklerini işläp berdi internetde kendir. Aranjировка tarapyna kim işläp berýär? Aranjировка tarapyn menje Maksat Ataýew diýip bar. Şoňa aranjировка etdirýänem. Sesimi şo taýda goýup gaýdýan. Özüm düşünüp işleşmäne bir golun beýdiden bilen içine erbede ýok. Hemmesem gowy. Awa. Yani her kimin bar düşünýän. Hawa düşünýän bolýar-da her kim. Inne aba diýmek ona sen reklama biznesinde birinji işiň şol bolt bolýarmy? Hawa birinji şo täzeden tergi berip reklama işinde birinji bolt boldy. Asen iň bir meşhurlaryň biri. Maqul söýlüň, maqul hyzmatyň reklamasyna düşýän gelenokmy? Ýok, men diýerli. Gürleşdik. Barlygan. Inne aýdymlaňda şu wagt rap janryny ulanýanmy? Ýa-da hökman ulanýar. Hökman. Sen halkymy talap edýär. Sen häzir başgaýdym bir halk toýada baraňda nirik barsaň, ada dorad eden hemme kim gözüne rap aýtyp berýär, ada dorad gözüne. Hökman rap goşmasaň bolmaýar. Başta tanalamyzda şoň bilen tanal. Toýda dol topar bilen, saganylaň bilen alýanmy ýa-da sagatlaýyn iş? Dol topar bilen gidýär. Hemme sagan. Başyna jany sesde tam faýdymlary ýerine ýetirýär. Hökman. Arasynda da ýa-ni rap janrylaryň goşýar. Hawa. Düşündim. UFC-ni bilýän. Hawa. Чемпионма Хабиб Нурмагомедовның bir qowsedy bar. У человека не бывает второго пика diýär. Adamyň ikinji piki bolmaýar diýär. Men taňa berjek soragym sen ýene de şu öňkün ýaly pik derejede meşhurlyk gazanaryň öýdýänmi da? Bu bara näle diýene. Ya dostluk bilen işlemeli. Awa. İyi giderli. Ya dostluk bilen işlesen, belki bolsa bolardy. Şu wagtlar bitkiçdiga, kän bir internetde meşhur däle disk bardy. Her diskin bir sanyna sen täze işiň çykýardy bilýärmiň? Hawa, şu wagtlar ýaşdan ýa-ni işleýärdik-de. Indi bu beýdikden bu adam gara däldirmeýin narban. Berekella. Bu adamyň işleýärdigini Holkman raýysy. O derro işlenäýär. Bunu göpür tapyr ýolda diýärmi? Bä. Düşündüm. Mumman rahmet bagly. Hawa rahmetin o. Bu günler näme täzeliň üstünde bir täze aýdym barmy? Hawa bu günlerde täze töhfet bayram diýip. Ýaşaç oglan gozaý diýip tuğulaman. No täze duýet işläp oturýar töhfet bilen. Hawa. Näkil janrlar? Sesine goýduk hemme de taýar ne şekilne düşmeli.
Sen rap'ını aýdýanmy ýa-da solo ýerine aýdýanmy? Men güzet 70% rap ýerler. Galan ýerden olaydy. Ay maňa duýede delýänden köpüsi diňe rap aýdýar. Aşonda belli bir hak gurlaşýarmy? Ýa-da bir talentyna, zehinine görä bolýady ýa-ýagmy? Näme çöwüni bilen. Dogry gaýt. Ýa çyndanam. Bu dünýä standartyna bar da aslında. Yo, olamma on soň ýanky bile duýede delýän oglan bar, ol duýet etmek üçin birinji bilen zehin gerek. Awa. O zehini bolmasa, ýerine ýetirip bilmese, ondan soň ikinji bilen hem şekile gelişmeli. Men düşünjäm. Awa. Şekile gelişeli ýaly. Saçly bolmaly. O diýmek men bilen duet bolan. Bilýän. Ýaş bolmaly, ýerine ýetirmeli, ýüz açyk bolmaly. Düşündüm. Onuň bir artist bolmaly. Şuňa hemmekçi bilen hemmekçe bagyş aýdym sport bilýän o. Ol Allah Taala'dan gelýän sunwat, alp barjy, aýdymçy, sadanla. Ol hemmekçi sport bilýän o. Onuň şonu bir hemme zatyny gözüne tutup, ondan soň şoň bilen duýet etýän. Ýana hakyny gurlaşýar. Ay o Taylaram bolýar. Bolýar. Degişýär. Sağ bolsun adam. Sağ ol. Bizim gepleşigimiz diňe soraglardan näl, eýsem sahypalardan, rubrikalardan ibarat. Diýmek, gepleşigimizde täze goşulan rubrikalardan biri logiki soralar diýip at berilýär. Logiki soralar. Bir näder sen logikaň barlak görýär. 5 sanjak sorag taýynladyk. Ay kenem däl eken ola. Yo, bu bir uzun jogap berilýän sorag da. Onda. O pikirlenip logikaňy işledip jogap berilýän sorag. Taýarmy? Taýar. Haýsy naharlary irdenligine iýip bolmaýar? Jogaby logikadan gözler. Gön jogap ýokdur. Haýsy naharlary irdenligine iýip bolmaýar? Da. Gowy pikirlen, gaty gowy pikirlen adam. Dogry mana aýyp bolmady. Ýok, iýip mene ýa dogry many. Aýyp, men aýdyl berem. Gün ortaňlyk bu akşamlygy irdenligine iýip bolmaýar. Ay ne. Benim naharlar göremeýär. Ben logika sorag diýdimi? İkinci sorag. 7 tane erkek doğan var. 7 tane erkek doğan, 2 ayarlığın madik kurulyalar. Olaryň jemi näçe ayarlığın var eken? 7 tane Erkek doğan, gurlanlaryna 2 ayarlığın madik kurulyalar. Bir ayarlığın var. Berekella. Köp kuşsuňa 7 ayarlığın var diýerler. Bir ayarlık. Tak, inne. Aşgabatdan mara uğran pelwan, nemen pelwan. Aşgabatdan mara uğran pelwanyň öňünden Azat, Kakajan, miwa çykýar. Diýmek, mara näçe adam bar ýa? Aşgabatdan mara uğran pelwanyň öňünden Azat, Kakajan, miwa çykýar. Öňünden çykýar marda. Şeýdemi? Awa, inne mara näçe adam bar ýa-ken? Adam bar ýa pelwan. Berkella. Köp kişi göndü orada adam diýip jogap berýär. Bolýar. Evet. Innik sorap. Tramvay demirgazykdan gün orta var ya. Şemal orta gün matardan gün nogara gitýär. Tüsse haýsy tarafa gider? Tramvay demirgazykdan gün orta. Gün orta. A şemal orta gün matardan gün nogara gitýär. Tramvay nire barda şoň demirgazygy? Ya tramvayda tutsa mamagym. Wi, tramvay tokly. Awa. Hawa. Diň soňky. Ellerimizde 10 barmak var. 10 adamda näçe barmak var? 100. O näçe? Ellerimizde 10 barmak var. Aha. Bir adamda. Awa. 10 adamda näçe barmak var? 100 barda. Yok, gaty o pikirler. Iň soňky şans berýär. Men anjyratjak. 100, 200. Ayağımıza akın barmak hata edilýär. Sen Ben 10 adam eline diýmedim, 10 adamda näçe barmak var diýdim. Ya. Ellerimizde 10 barmak var diýdim. 10 adamda näçe barmak var? Ana bol. Minnettar. 5 dogry, 2-sini bilmedim, 3-sini bildim. Minnettar. Ona öğretler eken. Ona bolýar. Näme üçin Instagramda Real Azat Oradow? Näme üçin? Ben hakykat Oradow. Oň ýasamazam mamy? Ýasamaz, Azat Oradow'ň adynyň girýärken. Ol Real'ın özünden girýän ýasama bolup bilmezmi? Bilmezmi? Real Azat Oradow men bilýän. Şol ady özüň dakdyňmy? Özüm dakdym. Real Azat Oradow. Real Azat Oradow. Instagram umuman täzelikden märe girýärmi ýa öňüm girýärdiňmi? Yok.
Täzelikden bäri giýýän. Bir ýyl, yarım ýyl. Şo bolduň reklamasyna. Gany şondan giýip başladyk. Başga haýsy sosial setlarda bar ben. YouTube'da men, Instagram'da, YouTube'da kanalym bar. Täzelik bilen paýlaşýan. Paýlaşýan. YouTube'da, Instagram'da bar. TikTok'da. TikTok'da ýok. TikTok wagtym ýok. Voilà. Adat. Biziň Leyla atly işgärimiz bar, makul hyzmatda. Ýörüte haýyş etdi sen mehman gelýän bilip, Leyla atly bir aýdym bar eken. Ýadyňa düşýärmi? Ýadymyşça ýerek çykardy. Sözleri bar ýadyňa düşýärmi? Bilýän ýerine aýtsam bolmadmy? Gele bilmeren, güle bilmeren, sen gülmesen men güle bilmeren. Yalvarsam da eşidip sesini ne dedim? Ene zulaydym Leyla ýörüte haýyş etdi biziň. Can sağ bolsun. Awa. Bolaýdym täzeden ýene de dikeltmek planlanda ýokmy? Wapşede şu wat täze plan özüň aýtyp berdiň de elbet gowaýdym. O pikir. Gowaýdym berdiň de proýekt. O gulýalyk. Täzeden janlanırsam bolýar şu. Elbetde. Enne ýanky başlap soragmy? Täzeden birgede geleli. Maşgalamda oglum Kerim dowam edýär diýdim. Aýdym diýdim. Oglum hakyna bir gurrunlar. Toýada da gidýärmi? Nähili işler bar? Nähili janrda aýdymlar aýdýar? Oglum mara 2001-nji ýyllarda oglum. Toýa gitýär ol toýa ýöne dol toý sokup bilmem kader. Ýaşda. Düşündim. Onuň ýol meselesinde de öýde şu Hemrajan, Hemrasty, Hemra Ataway halipamyzyň aýdymlaryny aýdýar. Halk orada däl ol. Halk aýdymlaryny ýykdyr. Halk aýdymlary gowgadykda şol aýdymlary, toý aýdymlara aýdýar. Ol bilýän nämeden bolupdylar. Ene ýanky 2005-2010 ýyllarda rap janryna höwet edilýärdi. Şu wagt ýadyr ki wagtda halk aýdymlaryny höwet edýän publika hat bulrak. Begerem şondan bolup biler. Üstünde gardy edýär. Adı näme? Ahmetcan seniň gaty gowy işlere garaşýandyr. Işiňde sünlük. Sağ ol. Bizde yine bir rubrika var. Evet. Bu rubrikamız harplyk diýip adlandyrylýar. Sana bir list berdim men ýana. Gidinne elpi bardyr. Harp mı harp. Häzir biziň gitmeli işimiz, ikimiz dost meydana oturmana diň zalmana barýar. Onuň öňüne ýere gidilýär, bagdara gidilýär. Satyn alýan göýgönümler, et, ol bul, saýak, odun. We şol bagdara barýar, plan alaly, kysmydan alaly, jedel edýär, gurlaşýar. Ýöne ýekije kanun bar, biziň gurlaşýymyzda harplykdan çykmaly. Men A diýip başlaýan, sen B diýip başlaýan. Haýsy jogap bolsun tapawut ýok. Sen jogap berjek söýdüň başy şo harp bilen başlamaly. Taýarmy? Taýar. Gitdik onda. Hatta ýok, howo diýen ýaly başynda başga harp bolmaly. O diýsen o. Başly harp. Şo harpdan başlamaly. Men A, B, C, D, E, F. Taýarmy? Gitdik onda. Adatsan baglara da ýetip barýas. Bolýar. A'dan başladyň, men B'dan başladym. Çemçe allykmy? Çemçe allykmy? Da. Ýatdan çykan radymy ýokdurlar. Etallık mı diýme? Ýok, indi sen ä diýmeli, men ä diýdim. Men ä diýme. Nawa? Ä diýerliň balyk tutarýarly. Vay ba. Gulýaly. Fanarik adam alıştırdım adat. Garpydam aldım. Hasap etibi deňrek böyle şaýla ýagam, maňa ýaman agram düşýär bolýan mara. Iýenim öýleli. Jana. Jana, jaharp diýdim men. J. Balaýy. Ba. Okirlen. Adam adı ba. Kömek edeyim mi? Kömek edeyim. Jenýa aýtmalyň nädi? Boldy. Jenýa aýtmalyň. Klas taşlamadan hemme gaty görürdi anda diňe oňaýdyp başgalaryna aýtmasak. Lukman aýtdymmy? Maqsad agamy? Awa. Gowa diýme. Boldy.
Maksada diýdiň? Men Maqsadaga aýtdymmy? Nura da aýtdym. Şeydäýme sen harpa. Çok. Aýatdan çykana ýokdurlar. Haýsy? O. Ýatdan çykana ýokdur diýdiň, ha? Awa, öňünden etdim. Endi sen odan. Odun aldymmy? Ne var? Öde ne var? Ördegim aldım. Palas aldymmy? Radyo aldım. Fa. Ýalňyza şo söz aýtdyk. Edil ýalňyza şo söz. Sadak. Sadak aldymmy? Ha. Näme wada şahatdan? Şampun aldymmy? Şampun ne bitecek tatsıga baba. Şampunu Şöyle bak aldım. şampun ne bitecek? Oo, şampunu aldım. Çok aldım. Şo ýatdan çykyp dura o. Gıdıklayar yamay. Mene ülcede aldım. Öňünden ma diýdiň ha? Ýöne ülje aldım diýip. Ülje de aldım. Weh, näetdiň ha şu gysyň içinde ülje? Nerden tapdyň adam? Ay. Ay, hedil verene. Ba. He, anan ayda tapdım da. Borlu. Yok lay, sen tapardyň o näme ortada? Iň soňky. Z. Näde tapdyň şunu? Gysyň içinde üljäni? Zarin lap tapdım. Men bordan ýertiň öýtüp bolýar. Zarillap tapdym ýa. Sağolam, daş etdim. Ömrüňe goltyrym, bir pedre etdim şu an. Can tawarsyn. Adat, torulama dowam edýär. Häzirki türkmen rap sunugaty we geçen türkmen rap sunugatynyň arasynda nähil tapawutlar görýän? Sil ýa sözler ütgeýämi, ýa söz baýlygy ütgeýämi nämeler görýän? Söz baylı, has baylaşadı brahili. Häzirki rap sunugaty. Manaly. Awa. Gowy mene hal ýani. Süleyman aýdy. Awa. Sapran aýdy. Brahili köp ulanýan sözleri ulanýarlar da. Awa. Olam, kulagyma ulaşan sözler de köp sözler. Awa. Tapawdy ulurak, kän tapaw. Kän tapaw. Awa, kän. Öňkü rap sunugatyna esasy näme üns berýärdiňiz? Sadamy ýa-da sözüň baýlygyny? Krep sunugatyna da sada hukman ünsürmel bolan, söze de ünsürýär sölen öň. Gatwar deme däli däli. Bir agra seredilmeýär, ýa-da ýa-da inni sünnäle seredilýär. We ýerine ýetirişlerim söz baýlygyň baý şu an. Şu atdy rap sunugatyna. Düşündüm. Aga, megerem bu rubrika biziň tamaşaçylarymyzyň iň garaşýan rubrikalarynyň biri bolsa gerek. Howa ýa-da ýok diýip adlandyrylýar. Men sana 30 versdan sonra berjek. Senne 2 tanjak jogap bolmaly, ýa howa ýa ýok. Ödem gaty çal jogap bermeli. Taýarmy? Taýar. Gitdik. Gyýylan şahyny tapdyňmy? Hawa. Rap aýdymlaryny çykarmagyň aňarsynda maddi bähbit badymy? Hawa. Ýok. Garaşmayan adamından garaşmayan jogabyny aldyňmy? Çal. Hawa. Çykaran aýdymyňa ökünüp gördüňmü? Ýok. Häzir ödüň rap sunugaty üçin ýaşy uly hataplaň okmy? Ýok. Instagram sahypaňy ödüň ýöredýäňmi? Hawa. Gize turup nahar ýýäňmi? Ýok, ma. Näme nahar? Näme orada diýär? Näme orada? Aha. Zedelle oturanyňy bilseňem boýun alman gördüňmü? Hawa. Aýdym aýtmaňa ýakynlan garşy boldymy? Ýok. Ýerden turuşyňa telefonuňa seredýäňmi? Hawa. Seni özüne konkurent hasaplayan kardeşin barmy? Bardyr. Sen özüne konkurent hasaplayan barmy? Ýok. Tapawud ýok klipdaki şol zynjyrlan şu adam barmy? Ýok. Aýyrdyň barmy? Aha. Sen aýdymlaryny tanqid edýänler barmy? Hawa. Ütük edip bilýänmi? Hawa. Özüň edýänmi? Hawa. Ýok. Ölmedem o maşgala bet. Anyk goluglagy. Ana öyle. Beýga anan ýanmy? Hawa. Gaharyň gelenine özüň köşüşdirip bilýänmi? Hawa. Minus tarapyňdan plus tarapyň kelmi? Hawa. Palo ýa-da dograma? Palo. Özüňi şowsuz adam hökmüne duýup gördüňmi? Özüňi şowsuz adam hökmüne duýup gördüňmi? Şowsuz.
köp gurlayan adamın yanından, gatı köp gurlayan adamın yanına uzak wagtlap oturup dinläp bilýärmi? Hawa. Daş kesmiň seni kanagatlandyrýarmy? Hawa. Sen göwülne degmek aňsatmy? Hawa. Öýkelekmi? Ay yok, rekeni uykuluğun dere. Yok. Bala. Ýaş rapperlerden dinleýäniň barmy? Hawa. Özüňe bolan anamyňy özgöleriň pikiri gaşyryp bilermi? Yok. Senin aýdymlaryňy başgalar aýdyp bilmese de aýtsa gaharyň gelýärmi? Yok. Aýdy bersinler. Aydı verdim. Aha. Adamyň göwünni ýykmalyk üçin arasynda ýalan sözleýärmi? Hawa. Uçordan ýa-da owatlydan gijağa alyp gördüňmi? Yok. Ha, wagtly var ýa. Kak palojun. Berekella. On näsmin diýir barmasam ki jalan ýerim ýok kuda. Berekella. Ha. Halanmajagyny bilseň hem öz pikiriň aýdyp galýarmy? Hawa. Mektepde ur lakamyň bardymy? Yok. Şundanam. Yok. Dawry aýt. Yok. Bolýar. A mektepde hatyň owadanmy? Yok. Her zaman odan ne? Goýman aýt. Bolýar. 100 sany 1 manatlykmy ýa-da 2 sany 50 manatlyk? 2 saniye elli manat. Hani hemşin? Ol köp görünýär. Yok lan ýeňilje gördüm. Bolýar. Biziň gepleşigmide saňa çakylyk uratmakam gördüňmü? Gördüm. Haýsyny? Ferhat Ataýew gördüm. Aha. Batyr Çapay gördüm. Şol ikisini gördüm. 100% baştan ayak gördüm. Allah olam meni. Sağ ol. Ha men wagt tapan ýalyp öýtdim. Yok gördüm. Soralar jemlälmi? Cebleri. Minnettar. Sağ ol abi. Ömrüň uzak bolsun. Sağ ol. Diňe güler ýüzüň bilen biziň ýanymyzda hemmeşe şeýdi bir şahlyk paýlaş. Soralar dowam edýär. Bagyt nämede? Balık mı? Balık. Asmanın duru olsa, başkalan da hep mirat asıldı, ağzı bir avadan o da balıktır şu. Canım sağ oldu. Şu soragy gepleşiň ahyrçyn taýynladym. Öz durmuşyňy şolarsız gödöňüne getirip bilmeýän adamlaryň barmy? Ýa-da şeýle hasaplayan adamlaryň içinden ýitirenler barmy? Öz durmuşumu başkalamsız gözüme getirelemem. Sebebi başkalam diýilýär. Ha. Şu men begencime de gynançyma da şu arkaňda durup bir başkala diýilen zat bir gowy zat da şolarsız gözüme getirip bilemem. Ha. Onu getirenlerimiň içinde de bir sizem tanıyan urmaňyz akmady. Yaş ýogarlar o kakyrly toýlyk bar. O men adagly. Men adagly ikisem ýaman şeýler goýlan ýurt şoğlanly. Ikisem iri ýogarlar. o iri ýogarly da pahyarlar. Bolsa gowy bardy. Aýda. Hasam täderler köpeleri bolan. Täder ay ýargytdyrdy. Esasy ýakynlamadyň. Janlar sağ bolsun. Janlar sağ bolsun. Şol biziň ýakynlamyzdaky adamlaryň gadyryny ýaşalyň näme diýjek başga. Galanlaryna da ömür bersin. Adam işinde üstünlük goýmaş galan agdy ber bolsun, saňa iň süýjardy bolar. Sağ ol täzän. We şoň bilenem gepleşigimiziň jemleýici portadyndan men saňa ähli tomoşaçylaryň adyndan, biziň toparmyň adyndan, Atawatan Türkmenistan halkara jurnalymyň adyndan, Atawatan TV kanalymyň adyndan minnetdar. Bir gowy täzelikler bilen, täze aýdymlar, täze klipler bilen muşdoklaryny, dinleýijilerini, tomoşaçylary begendirip ýaşamak, uzak ýyllaň dowamyna halka bir sungat bilen hyzmat etmek saňa nesip etsin. Sen täzeliklerini owunyp gezmek, şeýle bir töküldüş gurrat durmagam ýene de bize nesip etsin. Sağ ol. Jaň sağ bolsun. Sağ ol. Gepleşiň ahyryna tomoşaçylaryna, muşdoklaryna, dinleýijilere, Atawatan TV kanalynyň tomoşaçylaryna aýtjak diýjek zatdan ene kamera başçyna. İlk bilene şu oğudan yurdumuza, parahat yurdumuza, hormatly arkadaşymyzyň jan sağ bolsun. İyi wagtly, yurt wagtly alyp barýan işleri elbetde üstünlük bolsun. Şu Atawatan Türkmenistan gepleşige çağırdyňyz. Şu zatlaryň bir mümkinçilik döretýän arkadaşymyza köp sağ bolsun aýdýar. Uşdoklamy da janlar sağ bolsun. Bedama ýelgirsynlar. Hiç wagt gaharlanmasynlar. Men aýtdym köprek dinlesinler. Şeýledine Pelwanjan täzeliň bolsa-bolsun ötür. Awa. Näşe arkadaşly ýurdumyzda, owadan ýurdumyzda, parahat ýurdumyzda uşdoklamyň hemmesini ýetip gelýän täzeli bayramçylygy, täzeli bilen gutlaýan. Goý täzeli täze üstünlikleri bolsun, täzeli
bu ýylla ýetirmedik arzuwlaryna täze ýylla ýetsinler. Atawatan Türkmenistan gepleşiginiň ýazgylary, alp barjylary köp sag bolun, sizem syýlap, hormatlap çağırdyň. Allahan jany sag bolsun, diňe toýda görüşip duralyň. Sag bol, ömrüň uzak bolsun, janyň sag bolsun. Mehriban tomoşaçylar, ine şuň bilenem Atawatan TV kanalyna Atawatan ýyldyzlarynyň 2021-nji ýyllaky iň soňky sany jemleýär. Diýmek, mehriban dostlar, hormatly tomoşaçylar, bizden daşlaşmaň 2022-nji ýylda hasam bir ütköşük, has gyzykly ütköşük kontentlary bizden kanalymyzdan tapyp bilersiňiz. Kanalymyza agza bolun, bize kommentari ýazyň, bize like koyun, dislike koyun, tapagy ýok, gara bizden daşlaşmaň. Diňe tapagy ýok. Tapagy ýok. Bizden daşlaşmaň. Şeýle gowunlarda Atawatan ýyldyzlar gepleşiginiň innik sanyna duşýansak, bu orada daşdy däl, inniki birinji duşýansak, hoş, sag bolun.